Salamasınlar balдар. Kandaysınlar. Den soğuklarınlar jakşıby. Men sizler menen sabaktan başlar aldığında may ayındağı bardyk bayramlar menen kutuktayman. Ulu Jengiştin 75 ýyldygyna tursup alabys. Oşondukdan bardyňlardy bayramlar menen kutuktayman. Sabaktın teması Kenje dastanlar jana any aýtujylar. Sabaktın maksady kenje dastanlardyň jaratylyş taryhy jana bölükleri menen tanıştyruw. Kenje dastançylar menen tanıştyruw. Kenje dastanlar arkaly eli jerin süýgi ýaşoo çynçyldykka, kamkordukka tarbiýalaw. Eldi kenje eposlar janrdyk formalaryna karata üç türge bölüp. Batyrdyk eposlar, turmuşdyk many mazmundagy eposlar, lirikalik epos dastanlar. Kenje epostyň içinden batyrdyk dastanlar basyndy örgü eýerler. Misaly, Ertuştuk, Canım Mırza, Er Sultanoy, Kurmanbek, Er Eşim, Taylak Batır, Er Tabıldı. Atalgan epos dastanlar Kırgız elin tarihinde oğduky ır turunda aýtılıp kelgen. Turmuşdyk, sosialdyk el turmuşunun erkin, süýügi, umtulusy, eski saltga karşı kuröşü, birlik talaşуулary, arturdy kırdaldardagy jaşoo tirikçilikke baýlanışkan okuyalar suretlendir. Turmuşdyk kenje dastanlar. Sarınje Bököy, Kocajaş, Kedekan, Olcabay menen Kimjan jana Sarınje Bököy. Hazır biz Canım Mırza batyrdyk epos dastandan üzüntü görebüz.
Dastan aytuvchilar To'xtagul, Roza Amanova, Musulmonqul o'g'li Moldabasan, Qaliq, Sariqtuman Qaliq Akiyev, Ashrali Aytaliyev, Umurzoq Qayipov jana boshqalar. Uyga topshirma. Kenja e-postlar bo'yicha ma'lumotni o'qinglar. Madam Bekovning suyumay irim jattag'lar. Manas e-postidan uzundu qaytalag'lar. Joker irin qaytaloq.